On dörtlenji bölek Hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyryň Hezreti Abdylla ibn Mesud razyýallahu anhunyň rowaýat eden hadysyndan nidaýy gaýypny isbat etjek bolan galat towjisiniň jewabiýesi. Ýahudy Pygamber aleýhissalatu wessalamdan Hezreti Abdullah bin Mesud razyýallahu taala anhu rowaýat edýär, Iza infeletet dabbetu ahadikum bi ardin fulat, felýunadi ýa ibadallah, ihbisu ýa ibadallah, ihbisu, fe inne lillahi azza we jelle fil ardi haziran seyahbisuh. Bir düz meýdanda siziň ynha aýagulagyňyz ýitip gitse, gaçyp gitse, şonda ýa ibadallah diýde gygyryň, hawa, meniň Aýagulagymy saklaweriň, eý, Allanyň bendeleri diýiň, gygyryň. Allanyň ýerde, hawa, bir hazyr bendeleri bardyr, siziň aýagulagyňyzy ynha saklar diýip, Pygamber aleýhissalatu wessalamdan şuny rowaýat edýär hezreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu taala anhu. Ynha Ibn Seni diýen adam bu hadysy kitabynda getirýär, Ibn Abi Şeýbe, hawa, Musannefinde getirýär, Musannefi Ibn Abi Şeýbede, ýa Tabarani Ynha öz kitabynda rowaýat edýär. Bula başga-da kän ynha Bezzar rowaýat edýär öz Musnedinde. Şuň ýalyk kän kitaplarda rowaýat bolan şuda. Şunda-da ynha Ýa ibadallah diýip görünmeýän adamlary, gaýyby gygyrmak, ýöne ýaňky aýdan şeraýtlarymyzy hetmen raýat edilmeli. Hamiden we musalliýen, hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyrlar, seniň okýan hadysyň gaýypny çagyrmak barada däldir. Onuň towjisine hezreti Abdylla bin Abbas razyýallahu anhumanyň hadysyndan ma'lum we belli bolýar. Hemçünan Petewaý Mahmudyýanyň özüne tahrij eden şahsyýet mufti Muhammet Faruk saýyp, Halyfeýi mejaz fakihül ummat hezreti Akdas mufti Mahmut Hasan Genguhi kuddüssirruhu Mufti Azam Hind we Darulum Dýubend şöýle tährir edipdir ki, Bendegany Hudadan murat öwliýa ýa emewat murat däldir, belki perişdeler muratdyr. Çynança Hezreti Abdylla bin Abbas razyýallahu anhumanyň hadysynda tasrihdir. Enne Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem kala, Inne lillahi melaiketun fil ardy Suwel hafazeti ýektubuna ma ýeskutu min warakiş şejeri fe iza asaba ahadukum urjatan fi rijlihi bi ardin fulatin felýunadi a'inuni ibadallah. Rawahul Bezzar we rijaluhu sukgatun. Fetawai Mahmudiýe üçlenji jildi 121-lenji safha. Bişek Resul Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. Bişek, Allah Tagala üçin perişdeler bardyr ýerde hapaza we nigehban perişdelerden başga, ýazýorlar ol zady ki gaçýor daragtyň ýapragyndan, bes wagty ki ýetişse sizleriň bireňizge urja, ýagny harygyp durmak, endigan ýerde, bes baýat nida etsin, kömek ediň maňa Allah Tagalanyň bendeleri diýip. Rowaýat etdi bul hadysny Bezzar we bul hadysyň rijallary hem sukga, mähkemdir. Ahundädemiziň rowaýat eden hadysynyň senedinde hem zu'flyk bardyr. Hemçünan mufti Muhammet Faruk saýyp tährir edipdir, Ve rijaluhu wesaku ala zu'fin fi ba'zihim illa enne Zeýd bin Aliýin lem yudrik Utbata, Fetawai Mahmudyýanyň üçlenji jildi, 120-lenji sapha. We şul hadysyň rijallary hem itimat etdiler. Bazysynyň zaýyplygyna, meger bişek Zeýd bin Aly tapmady Utbanyň zamanasyny. Ýagny şol ahundädemiziň rowaýat etýän hadysynda Zeýd bin Aly Utbadan rowaýat etýor. Zeýd bin Aly Utbanyň zamanasyny tapmady. Kaýsy bir hadysyň senedinde zu'f bolan jähetli özüne hem zu'flyk gelýor. We açyk gürrüň ol hadysdan nidaýy gaýyp we nidaýy emwat sabyt bolan ýok. Wahalanki ahundädemiz bolsa şol hadysdan nidaýy gaýyp we nidaýy emwatny sabyt etjek bolup dur. Bul iştibah we ýalňyşdyr. Fetewaý Mahmudyýanyň özüni tahrij eden şahsyýeti ylmy Mufti Muhammet Faruk saýyp şul hadysdaki ahundädemiz okyýor, Hudaý Tagalanyň bendelerini çagyryň diýip. Bendegany Hudadan murat öwliýa we emwat murat däldir. Belki perişdeler muratdyr. Hezreti Abdullah bin Abbas razyýallahu anhumanyň hadysyndan maglum we belli bolýar. Belentde terjimesi bilen arz boldy. Binaen hormatly ahundada, sen müjtehit bolmasaň hadyslardan istinbat we ijtihad etjek bolup ýörme. Hadysdan istinbat we ijtihad etmek fakat müjtehidiň işidir. Eger müjtehit bolan bolsaň hadyslardan istinbat we ijtihat ediber, bizler hem saňa tahsin we şabaş we aperin aýdaly. Eger müjtehit däl bolsaň hadysyň tewjisini öz pikriňe görä tewjih etme, belki müjtehitleriň tewjisine bak.